Salam aleykum Muhammed ağa. Görýän bolyn gelýän maglumatlara görä şo mitinge resmi ruhsat alınmandyr. Şu adyny dislap gelen käbir şo taýp baran aktivistlerine iýeren audio ýalygy bar. Şo taýda gelip alar berenlerine sizde ruhsat ýok dargan hiçli resmi ruhsat alınmadyk diýipdirler. Hiç kim hiç adam görkezip bilmeýändir. Muhammed ağa ýadyňyzdamy biz geňeşiň maslahatyny geçiremizde men sizden soradym. Size bağım şoň ruhsaty diýemde hawa ruhsat ba maňa da geldi diýdiň. Menem soň anyny iýberin onda şol gelen bolsa diýdim, ol iýbermedi. O akıl raporlaryny teýuşdyk. Şo masta şo taýp ýanlaryna şoň ol diktatorlyk etýär-de dogonyň kin. Arada da göçe diktor. Şo birleşmek meselesi arada bar. O hiç kim bile maslahat etmedi. Birleşmedik mi onu ölçüyorduktur. Bir yodara gurulmuşlukta zoom gurulmuşluğunda ol aydan oldu. Yani ben begen yani ne bilene 7 saat topor olup ine oturup billik ne ettik, rahat ettik diyen oldu. Ne bolýar oturduk. 7 saat topar kim? Meni bir topor bir platform. Meni diýen topor diýmede platforma diýýän. Bir platforma diýen. Tenkin platforma. Menkin platforma bir topor däl diýen. Onu da şo taýda topor. Onu şondan soň erte haýtdy şolan Berdi Muhammedow bu parlamentin başlygy haýlanypdyr. Gelin şonu ýadyr çykyş edeliň diýmenim. Bu bilen bolýar etdik onu. Olam moderator, ondan indi başladık, ýaga bitdi, nigi dowçyr. Ölen başda bu nefide giderdi. Ondan ýaga başlady, bolyn bolyn temany saraly üýtdi. Bilen hadi birleşdik diýdi. Ha o inni diýdi, özüňi tanıştyrma adamlar, hormatly adamlar, ene gutdoýanly. Biz ol birleşmek meselesini bir wapşe aral maslahatlaşmak. Takiyçilik kararan ýok. O bolsa efire başlady. Ine adamlar birleştik, inni özümü tanıştırım. Bize mindi näme diýjegimi bilýär misin? Onun o şeyde de var, o bizim mecburi şu taýda nemetdirdi. Söz söyletdirdi. Oňa da hemmek şin gahar geldi. Ýönünden efir gidip durka, o taýda birleşim yok, entek bilady alalaşym yok diýmegem bir hilla. O diýip oturan. O şol ýaly häýat etdi, wada doganyň tiki. Ondan ýagdy gidenden soň ondan soňadan ne da bolsa başlady. Bana da Allah köçe tokmak ýaly boldy. Getirdiňde ilk bir tem. Bu Berdi Muhammedow hakyna gurrun edeliň diýdiňde innem o birleşmek meselesini boýnumda daktym. Ola birleşip nädip birleşýär? Onuň ady bilen alalaşýar adamlar. Heýe oňa aýdýan ady o Awdu Kulifin gurulmasynyň ady da. Näme guramaw? Birleşen Türkmen opozisiýasy diýilýän at ol Awdu Kulifin gurulmasynyň ady. Odaldy. O şonu bilen boýnumuzdan dakşy koy. Şonu kabul etdirjek bolýar. Onuň şu hakda ýene bolmaly bolýan, onda da Muhammed Diýojiň wagt bolup gelmedi. Ýetaty garşylyk görýän Muhammed Diýojiň meni gollaýan, şoňa garşy. Onda ýekölüm dawalatmaly boldy mesatan. Ýekölüm diýämini Murat Gurbanam goldy. Ýa prinsipi ýene ýoşrakdan neme diýä gollaýar. Size golus gerek. Soňa belki ýatyraly meňňaly bir ketçe güýçli ses gerek. Şoň üçin meni goşjak goýanys. Şoňmy? Emmaşy. Bire hen yetem. Bilenler siz fidarazlar bilen. Bekliydiniz olmasın. Burada hine diýdi, hinde de o çir dawalaş ýakoran ola keteden hine diýip memeki lezet alýar. Taşşy de o çir. Murat Gurbanam aw Allah muradyny dogry, Allah muradyny dogry diýdi, oturýar. Senem hemme bilen ucu bahsedip bilen adam da ha? Sana mengal gödek gerek, doğru mu? Çıkın çıkarıp masala koyacak, doğru mu? Gülden urluklan içinde KGB bilen jowat hizmetdaşlyk edip atşot berýän biri var da, onuň hemmek işi. Şo diýä getirdi diýä, bir parkly getirdi ýa-da parkly getirdi diýä, hemmek işi getirdi. Ýöne bir iki bolup bir kabinetde işleýärdi.
Hı hı. Onun diye hiç kime aytma deyip diye bir faktan açtı diye. Onun diye Muhammed'in diyeler heken diye akvancılıkların diyeler. Ondan şu tayda dur diye lakamam dur. Şoňa berilen kinişkasynyň kopýasyny bu fakta kopýady. Hemme de dur diye. Nemesine aýtdyň da berilen lakamam näme şu ýadyma şu. Onu Nagly. şu informasiýa berýän eken informator bolup jurnalistler içinde agdy berilen içinde adam içinde. Şonu ýaly tükeýürlen adam ol. Ondan ona agda sana agda oturmaly oýundan ýöne kim ondan bäri köp wagt geçti ne ol näme gaýtdy o taýdan işläni o prinsipeler ýöne. Endi jek bolýanym. Häzir emine kalkymlaty promotsiýa da näme garantiýa kim bilýär o niýerik maglumat ýerden çykjak. Oňa da anlamam ýok.